Alo, geliyor mu? Yem geldi mi ona? Olmay. Des. Olmay. Ne zaman mı? Şükür sizden ya. Olmay. Yine o karıştı yani. Selamun aleyküm mehriban dostlar. Biz bugün Aşgabat Pride'da men yanımda Derya Gelenov dostan sağ ol. Gepleşevi kabul edip gelen için. Sağ olun size de. Bu proyektin adı 3 oyun. Aha. Ön gördün mü gepleşevi? Var. Projekte. İnternette, TikTok'ta, kan var. Onun projektin şartlarından biraz tanıştım. Var. Kalanım üstünde bari yaka Var. tanıştır geçer. Inni en son kere kaçan görüştük ki? Biz mi? Studiyada, Bağım'ın studiyasında görüşeydi oydu yani. Bağım'ın studiyasında al. Multifilme ses verip atıyorduk. Kimin katet verdi kaçanla? Men şunda bir Fransuzun sesini... Böyle. Yo, yürümek gerek kaldı. Fransuz personajının sesini verdim de. Ay, katkı koy. Don Yürek multifilm, o da yakinen isip olsa, belet filmin usulüne yetirler. Wow. Inni, dost, projektimizin 3 şartı var. Aha. Ona birinci şartının adı kapya. Kapya. Inni en kızıklı yeri var ama. Aha. Eğer utsam Aşgabat Pride'ın menüsünden istedik zaten sayla bileyim. Aha. Onun menü şart veriyor. Oo. O senin kama. Çıkan powerçılıklar. Her kim şey diye. Ona bakma menü video. Aynen. Çok netivemiz be. Aslında erkek adam gelsin oluyor. Olay bolup bilecek. Doğru değil mi? Evet. Eğer otursan Aşgabat Pride'ın bir dastavkasını 2 olarak gider. Bir dastavkanı 2 olarak. Ay böyle kıyın adam değil ki sağ. O ne mi? Derya gelen dastavşık olup duruyor. Klient hemen sürpriz oluyor. Hemen mol oluyor. Fıratı düşük kalıyor bizle. Doğru değil mi? Derya zan tayin mi onu? Tayin olsak başladık. Kapya. Sen zadalı gollerin yüreğimi edip dur. Menin ilham setirim qoşqular dedip dur. Olmaz. Men bar yaqan bir yolla. Men bar yaqan bir yolla qavat Belmurat mollu. Davay devam edelim. Aha. Ey mektebim zanacan. Okudum seni qana. Ha bol ya. Ravi der. Ravi da. Goy mektepte qana okuyan da mektep. Haqiqat. Aha. Televizorda görüp hüvüs ettim hocani. Yerini yetiriptir bir qarıcı qocani. Bol ya. Şimdi sen Düş yakamdan yapışma. düş yakamdan yapışma. Uruş odun yakışma. Vo. Malades. Ene kovun. Davay şimdi. Söz düzeli kapyadan. Sözdüzel kapeden kıydın adı Kaçyadan. No. O. Geçti kavul. Inni Rita Su Pride'da. Be tuttu ama. Rita Su Pride. Rita Su. Ben oturmam istemem Rita da. Su Pride'da Pride'da. ve İngilizce olsa kıyı düşer. Rita Su Pride. Sen koşa İngilizcini koşaydı. Rita Su Pride'da. Pride'da. Kıynanmalılar. Ya yani yok oyun berkış. Allah aynen. Bizim aklımı şahirlik diyelim. Öyle mi? Koça bülbül başı diyorsun mu? Ceppar kakamı ceppar sakit diyorsun. Oluyor mu? Yogun ben halamı. Yogun ben halamı. Oğlum ne yiyen bilirler. Ene Rita bugün Pride'da diyen sözümün iyidine siz neyme kapya tapardınız dostlar? Yazın aşağıda komentarida. Belli ama bizden bileler Pride'da. Davay sağ ol. Kiminki özüm dost şunu neyme deli. Kiminki Pride'da diyelim. Kimin kapyası kov olsa da soğutma. Soğutlar. Onun öz adımdan. Neyme soğut biliyor musun? Neyme soğutlar. Aşgabat Pride'dan bir dastavka mut. Bollu gül ya lakta. Ya da Rita sudan uğraşacak. Bollu. Hava. Ana. Ene? Ananın benim cevap veren üstadına. Ana dostlar. Inni ikinci oyuna başlayalım. Başlayalım. İkinci oyunun şerti dost ütkenler ön görünsün moş at tapmakta da her adın idin. O del. Üt göttük. Sesinden tanı. Aha. Sesinden tanı da belli olsun yani. Men adır belli bir yılda can edeceğim. Türkmenistan devletinde belli bir yılda öden bir köp kartlaşıp diyor.
sen sesinden tanacak bolmaly. On aydymçy, artist mi kim Onu belli aytýan men sana, onu paskaska berýär. Sesinden tanacak bolmaly, tanalmasaň utulýan. Ýöne belli bolmaly, tanalýan adam bolmaly. Şun bol. Ona taýin bolsak, başladyk. Sesinden tana. Salamu aleykum dostlar. Menin size bu gerçek maslahatym şeýle peýda almasak. Sebäbi ynha, şu görýän suguloňuz seyrek kavat gelýär. Ýurdumyzda däl, daşary ýurtdan getirilýär. Özüm arasda naturalny soğukdan düzümünde hiç ýyly kimya ýok. İkinci aýratyn tarapy, ýurdumyzda ýekisi diller var. Indi bu suwy alma üçin doglan günlerini banketleриňizde ýa bolmasa da täze hasan bedene üçin alasyňyz bolsa, onu şu görýän nomeriňiz bilen jaňlaşyň. Rita suwy janyňyza berhem bolsun. Men ýona wara ananaýsy mutmaňyz sen. Hani? Seýaby. Agam salamu aleykum. Waalaikum nereden olma? O mamzan sam amzan seret ina suwat yanımda derya gelen fa. Oho. Hawa. Rahmet olsun. Awa innadir özüňizi öyle guruluşdurjagam. Onun inni sen sesinden tanamaly la bu seni. Ýöne agam özüňi tanatma gaýrat etdiňe gurulu onuň buladyr aljak. Yo asaga edip beren men telefonuma. Ya şeýle nimedir eşitilýär? Ana derýazan. Salamu aleykum. Waalaikum salam. Derya olmaz. Oh. Salamat. Gowy şükür. Näde ýa-da samanja? Oh, yaxşy. Olmaz. Oh, şükür gowlay bilen. Öýçerler halifa. Halifa da gowy. Ay bolýar. Mekan şahar bolýar. Mekan sarılı däl dost. Ýöne Men podkastka berayım. agam sen berseň bilýär o bu günü. Bilmeýär. Sen toýda bolsun. Man halifam. Aydy batdy. Halifam sözlerini aýdyp. Kuwat dönmez. Aa! Ya on diýmek tämini diýär. Ýöne onu diýmäkäň diýda kuwat dönmez. O mam tananır nam sesiňe bele de. Men şu halifam soraýan. Koy berýän bilýär. Sebäbi halifany soraýan ýeketäk aýdymçylaryň bir ýerde. Bira kuwatçan birinji oçury soraýar, biram arsa mekan soraýar, arsa soňky sapar nemede bagşyly toý şoň bilen bolupdym da. Tuwal. Kuwatçan bula bil reske. Ay boldy. Awa. Ýegiş bizinki. Bolýar. Sag bolam, taýla kızım, köp. Bolýar. Neme? Aha. Halifa salama istediler. Yok man nesip bolsam. Nesip bol hormatyňa sag bolam. Sag bolam, sagman. Bah, bildin ya. Utmaly zatlamyzlar utamyza utmaly ýer we utýar. Indi gedek menkä. Aha. Gönjaňa da berjek. Gön edip meselede. Agam salamu aleykum. Waalaikum salam. Gowy. Siz näde ýa-da işleýän sagmanja? Awa. Neme? O şu wagtda gönü 2 sekund 1 minut wagtyň alaýyn, şo gepleşik oturyn ha. Merdanjanyň gepleşigi bar 3 oýun proýekt. Tesi tana diýip belli bir derejede nemesi bar, bölümçesi bar. Inni gedek maňa ýetdi. Men şu ýurdumyzdaky ýyldızlaryň birine jaň etmeli. Inni Merdan tanamaly. Men aýaňyň jaň edeni tanadym, utdum. Inni Merdan bilen men seni guruluşdurýan ýöne men telefonyň zadym ýüzüni görkedemak oňa, ýöne sen kimligiňi tanamaly şol. Am salamu aleykum. Yok görjek ha. Waalaikum salam. Gowmamjan janyň sagmy? Yaxşy. Allah şükür siz bolmy? Şükür amjan. Agam özüňmi? Aýdymçymy? Ya. Ho aýdymçy. Aydınçı. Ahtadan ha. Ödüm şu wat trend ödüm la. Trendde mi? Awa. Emme däl ol. Ya. Aha. Ay yok. Kapıda söyledim. Nasıl ettim? Halkaýdym aýdym. Yok. Ödüm patskaska ber ay agam ne hilek estrat naýdýan, halkaýdym aýdýan, bir rew aýdýan. Revaycan. Rap mi? Hava. Dur rapper mi? Zet. Sonra da fermiş hadi. Bize yok. Bize bunun sesi başka rakbıra. Dur rapper. Revaýja. Ağam Ferhat, ýa-da kyna çykan reýoň barmam? Trendde bar. Baba. Ýa-da kyn. Bugdady fedeler ýa. Ferhat neme? Azatmaýsy. Ağam neme mi? Hava.
Tutacak bolýar. Kolayladı öyle. Allah ya. Ne vay be? Ağam, Ne dedin ya? ne mi? Ne ma tuttun ya? Tutmadım ayağı. Tutmadın mı? Ha, onu kulağıma işittim. Safrana mı? Ya Oh, safrana aksen- değil. aksen Aksen başka başka. bana. Oh. Ben son diyecek oğlum. Yani yok benim ne diyecek oğlum yani. Yok. Kemayın. Toprağını derdi diğerdi toprağını vardı. Vay dura ağam dura. Ne be o? Vay. Ata be bin tülü. Etek dur ayda neler dur. Dura ata be bin tülü. Garip bunu etmesinler. Gelip görüp çözüp gitti deyip gitmesinler. Düğün olmuş. Rolü gitti ben o. Sağ ol bırak. Merdanat ölüm bilecek bol bilmeýänler öýtmeseler. En sonunda da Ali Sövdü'nü yetiştirdiydi. İlk bana Peter diýler Allah diýär. Ağam. Öyle bok. Ağam ne mi adın? Dilim ucunda durlay. Ali gayret eder. Adını bilmem o nickname. Ne çık Hadi bu? zordur bilýär. Bilemiyorum. Benim şu nickname. Ne çık oluyor nazım? Evet, o paskat kadar. Evet, sneakers var, Sneakers. bounce var. Oh, bounce var, Mars var. Yeni bir var. Ba. Ay ne yaptın? Evet, sneakers, Mars, bounce. Sweet mi? Allah yerin çal. Es. Lan nickname geldi o şunu. Bu alfadır toya kovuyorlar. Maşinde bir yeri yok. O bile olamıyor maşinde dinle yani. Ana görýän dinlämem adyňyk diýip bilen. Tamam. Vay be. Öyle iyi işini de peydal yaradım mı? Gaty yaradan galyktyrdyň. Bana bak. Stir yarayam onu kovuyorlar şu anda. Bir edensiň sag ol. Sağ ol Hamza. Bir de var şaling oğlanlar. İnni tanada. Telede telefon ýok, ýarkystyny aç. Ay twist o. Bora Hamza sağ ol. Sag ol Begiljan, sagmança. Adam begli. Sag ol am işim uğruna bolsun. O sizin kim oğlan? Yesen, gel. Aha. İnni dost. Barbar bolluğa. Kazak Geçti mı ama. diyen? Ne anasın? Yukarıdan mı aşağıdan gelýär? Yok şu Aşgabat Pride. Birinci etajında şu. Ha, şu taýdan gelýär aşağı. Hava şu gün Aşgabat Pride kafe var ya Hava. restoran. Şu birinci etajında doglağını durmup. Hava berdi doglağını bellap bolýar. Halat deşten bellap bolýar. Gara senlik diňe ber kafe dikide nok restoran ikide. Ha, o ýok. Bizden hem İkinci gowaran etaj ýerler. ama. Bizden böyle gelip gidip duran ýerimiz. Maktadan tanıyarsın. O maktadan tanan eýlek Luks we dostumyz bilýän Ahlaf Rahim. Şu oğuljonuň bir ýaş toýuny ştaýda belli Qurban zany bilen. İnni dost geçtik. Üçüncü şertte. Üçüncü şertte. Cemleýdi şert bolýar. Cemleyici ama ikimiz var ya. Finalla. Akbalın söyleyesi. Onunla üçüncü oyuna geçeceğiz. Üçüncü oyun Güllür. Bittik onunla. Baharttan başlıyor Bayram Alim Badarı. Biz Besim bilen Bayram Alim Badarı'na oluyor. Bizimki bağır pişirilen mutku, Besim'inki balık pişirilen mutku. Bizim Besim bilen bağırdır balık pişirisi de Bayram Alim Badarçıların Badar komun bağırtı boyun. Pişirilen bağırdır balıklamadı Bayram Alim Badar komuna bağırlamağı vermeli. Vermesen bolunu. Bir vardır pişirilen bağırdır balıklamadı Besim Badar komu bağırlamağı vermeli. Badar komun bağırlığı binada Besim'in mutkodu olaydı. Badar kom bağırlığısılarından Besim'in mutkoduna var. Besim'in balıklarını bölüklep bağırlap basıda. Besim benim aklımın iyiliği bırak ol. Bitmeyin ama bölmeyin bağırlap ol yaramazsın. Dölecek Besim, bay ölür de. Biterim ölür, bölürmeyecek olsan barmallın da. Barars başlık. Balıklı barars başlık. Baryan olsan barmalla. Besim bilimli fren olma, bilimli fren olun, billiğin olun ulay. Başlık bizim mutkamda var. Bağrınızı bağırlattınız mı? Bağırçılar. Bağırlattık başlık. Bağırladın mı olsanız oluyor, bakar bayram masadı. Mutkolağınıza baydık berkitmeli.
Pişirýän bagyrdyr, balyklaňy bayramçylyk buýtonçy bilen pişirmeli. Pişirersen maslyk, buýton ortan maslyk. Pişirýän bolsaňyz pişiriň-de. Baslyk beýlek but gorardy. Biz bäşim bilen bagyrdyr, balyk pişirmek bilen bolluk. Bayram alyň bazaryna bardyň. Biziň bäşim bilen bagyrdyr, balyk pişirýän butgamyza bar. Bolmy? Bolly. Bollandy. Bolmadymy? Bolmadym. Bolmansyk geçer. Bararsın. Dök bararsın. Bay bararsın ha. Barmasaňam bararsın. Güläýüm ýaman ara. Nagly kiriň. Agra beni. Kaçagır etsin. Ben ne mi? Yazı tıkmanın. Yaman söyleyeceğim ben. Yaman içecek sağa kiriň ay. Ta. Nämeden aşağı? Birinci Sevdanya'dan aytdylar. Yok, aýdar Sevdanya'ly gurrun däl. Bulaştırdım gerek sual. Ta. Aşpır şu değişmän aýdanan menem eşdemde realny garaşmadym. Edil henki ýanky şu oýnyň düzgünü bolşy ýalak, pol seriozno oturdum dara. Aha. Karaçy bu perkolum däl ahtetine bir kil durmuşdan alynan waka ýalak bir zatlaryň bir ýerde. Gulkwadan içinde. Wa. Vah. Neme? Gülcöwe. Durmuşda bir taksist oğlan vardı ýa-da. Onun taksiçilige dediňe dalny ýola diýär ýanky ýalak. Welaýetden şähere gelýär. Onu soň ýanky günlerde bir gün bilemek bir hile hiç kim maşina minen oğam hiç kim o klientten bolan o pulama alyp başlaýar. Ay günlerde bir gün bir hepde geçdi diýilenne ak sakally, ak telpekli, hasaly, ak donly bir adam gelýär. Bir kadar ýalak diýär. Gel adam inim yor Aşgabatda da şu bazarın ýanyna diýip gün tutuş salon tutup gaýdýar diýär. Salon tutup gaýdýar da diýär welin ýola bar ýakyn dalny ýola gideňde gurulşylýar, ýene dilýär, gülşylýar, degişilýar welin hiç hilişsat. Sesini çykarman bir toçka teredip barýar diýär ýanky ýaşullar. Aýnyň bu da aynasından ýa-da teredilýän aýna bar, bä öňdäki ýydyň orýa. Şoňa teredip, demedi ýaşlar teredip barýar ýa-da bä. Içinden ýa ýaşlarda ýa hydyra töýdýän zat ýa. Ay gara gepin keltesi şu ümsümlük bilen neme barýarlar, daha şol bazaryn ýanynda düşürýärler. Aha. Düşürýärler diýär, şonu ýanky ýaşul pul berenne, pul şeýip uzadýar, kapydan düşüp şeýip alýar bolyn, ýa bäri kapçygyna salynça teredýär bolyn, ýanky ýaşul ýok. Disýsilmi. Hiç öyle bolmada giňişlik meýdan gözden iter derejede däller o. Ay bolýar bu ýanky hakykatdan men hydrata duşdum öýdýän zat diýipler. Gaýdýar, ýene öz ýerine şu staýankasyna gelýär zat diýär bolyn. Polnusy bara 2 aýlap maňa rızk açylyp, gelen adam diňe şuňa menip, ýön tuda baratna gatnap, pul köpelip rızk açylýar garoçylar. Ayın soňundan ýak 3 ay geçdi diýilende bir topar daýdalar gelip muňa minýärlerden Aşgabatda çykyp daha şol bazaryn ýanyna diýär. Bu da ýanky ýaşul ýadyna düşýär bäh diýär. Şo ýaşulyna äkidipdim belki şo taýda gawat gelmez mi gary soraýyn kimligini. Bu da bar ýa-ýene de daha şol bazaryn ýanyna ýanky daýdalar ümül edip bar ýadan düşürýär daýdalary. Ay ölmem bir bazara girip suwalaýyn bir çygda alaýyn bir garny ýadaýyn bir döner alaýyn girýär bazaryn şol bazaryn içine. Ne bar ýa bolyn? Ýanky ýaşuly bonus öňünde diýär. Produkty jygalan bolup berdi, pomidorjy, kyýarjy, latças. Ýaşul jany pistar alman bar, gün ýanyna bar eden. Ýaşul jan salam alaykum, gowmy ýagdaýlan. Ýadyňy düşýärmi 2 ay mundan men seni şutak tutuş salon tutup getiripdim, tutuş salon töläpdim, hiçladım, gurlamän geldiň, appagyşdym, şuň kugnäk ýala. Kim mordyň sen zat diýär, şo günler ödüm ýadyňy düşýärmi de taksy pul töläpdi, birdenem gözden gaýyp boldum diýär. Şu bizne seyrediyor ki yani garancakladı. Sen mi şu taksiste bolmanım luğun yani düşürsen de gözden kayıp olarsın da diye. O kaçan olmalılar. Luğu kaçıptır da o. Bakayım. Bolmandır ha. Böyle mene aytşaklam şulardan var. Boldu mu? Açılayın mı? Açılan. İnni seret dereyacan. Ben aloy suğun iç. Bu suğun adı Rita. Taptıranlar. Ha yok pray taptırma da. Katı kovu su. İşte ay çayım soğaptır atır onu. Ya o. Suğum çay. İnni. Ödem kovu var ya içinde böylecik fruktan. İnni seret bulayın varım.
uzağa da. Öňki aýranmaz bar, at tapma aýyrdyk ha. Şonu ýerine dolap getirýäs, at tapma oýnaýas, kim utulýar. Adam soňuny karpyň Aw. başyna nemesine Aw. garoş düşün. Gıydan gidelim oğlan, nam gidelim. Aýda gıydatdan gidiber. Gıydattan. Ha. Dawaýan aýtdyk. Gunço, Kunça. Aýul. Laçyn, Nargul. Leyla, Leyla. Aýna. Arzu, Arzuwa. Wa kharbat din olayda gawru gadu koy. Uzdan gulli yani. Vuzdar gulli. Anladım. Näme diýe? Gowsuz barar. Men her gerek hep eşikde otursam maýdan, utsam maýdan. Oyunçy oyunna oturlanmy Boyun alma. bilse ýaksy. Oturlanmy da. Ay kıllık yani. Dastafga gitýäs munna. Gidiyaz. Dostlar, en hava harptana derýajan tapma diýär. Siziň içiňizde bilýäňiz ba bolsa, hökman kommentariýa ýazyn. Inni derýajan. Proýektimiz şunuň bilen tamam boldy. Ýöne biz sizi onu da boş goýamyk. Ýöne Aşgabat Pride'ın adından Pride Set atly füýjü taamma taýsyl. Özüm şu taýda öz restoranyň eýesiniň öz düzen resepti. Tuğla. Hiç ýerde gabat berenok. Gatüt goşukda. Ayıp baka verer son nesip baka. Ýersiňiz soň baka berersiň näçe Akman bolsa. sonra. Dostlar, ýene de şunuň bilen 3 oyun proýektimizden ýene bir sany geçip tutarýas bizde enhabun. Ýene de derýajan bolly, derýajanam turly. Ýene ki fanymyzda da görüşýänjek. Sag bolun. Inni dostlar, inni kızanna da kimi görmek isleýän bolsaňyz, hökman kommentariýa ýazyn. Meniň YouTube kanalyma da hökman agza bolun, like, podpiska, umuman gowy kommentariýalar. Ýörüne derýajan. Köp sağ olun tomoş edenler, çağıranlar sağ olsun ede. Ýöredik onda. Derýajan sag bol, köp. Minnettar. Gepleşi proýekde gelen üçin. Sağ ol. Ene. Anlatasın size de. Aşgabat Pride'ın adından Pride Set tağımı. Soňam ýesin gelse, arkaýynda staf getdirip bilýän. Nesip bolsa. İfadanam şul köp tomoşaçylara gyzyk içinde näme wakaçylar. Şu aç korkadayım mı? Yo, hiç Öýde kumaş. kamas korkadayım. Öýüňde var ya, arkaýyn açýan, ýan, tamam. Kommentariýa da mail bolsa şulda. Akman sonra. Ýöne bir şu taýdan ýana naka. Soňam şu taýt gelýär. Yine getirip duruyor ha. Mesele yok. Magnidi var ya. Los taýdyň diýär. Yo, magnidi var ya, lo şu gerek böyle. Tozlar, kaydıp seyretmeyin son. Canım sağ olun dereyazan. Sağ ol. İşinde üstünlük. Yine de toylarda var şöyle. Nefis bolsa. Sağ ol. Canım sağ olun dostlar. Sağ olun. Dereya. Oo. Dastavkana çıktı dost. Çıktı. Yine dostlar. Yine bugün ya ki Dereya'nın dastavşık bolyan gününü geldik, yetik geldik. Gelini Dereya'dan. Geldin mi doğan? Nerede? Oğlum. Canım sağ ol. Uttun hevelettin ha? Inni adır böyle niye gitmeli kovvadı şanslı gerek. Kalban kalk gitmedi. Daha şu şeker ya. Şeker. Yok, bana getir. Minnik. Ne gidiyor böyle? Yar. Tiyid vakti ver yanlar kalınca böyle. Geldik mi? Geldi. Sözcük kamasın reskleri. Bollu gonu ver ya diyor ya. İndiki dastaf kademini. Çıkar da şu kaydı. Akras dastafçılar hemen keyif kadar gittir da. Terona sana ya. Dia ya, mai dos dastav kayırdın mı diyse ne diyse ha. Hay toy yok patlar ne gitlenler oluyor. Fotos kahraman ellik yana. İlticanın alıp var ya, bunu öğrendi ya. Jangan. Amcan assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amen sudah start ke sargadına Aşgabat Pride'a. Awawan tarla. Son getirdik bay olayım burdaşına çıkaytın Umlon. Böyle. Akmat etmiyor kon. Böyle boram. Gitmiş üstüne gel tasviran mı? Tamam. Salamat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Komeden azar tamam. Abi Aşgabat Pride'dan neme 3 oyunla yankı der ya oturur inmiş var dastaf getirme için yoyita. Bir dastafka müşteri ayırtıp vermeliler.
Oğlum teknik diyor. Açıktam. Yok, orada işte. Dere Hasan. Turlugam o yönü merdaza ılgap geçsin gördük. Çalak. Soğuk daima. Hava kırgın savla. Nereye? Nam. Böyle. Dostlar, ınha asfalt right. Biz bilen varım. Sizden bir bilen siz bilen. Dere Hasan'ım. Cedahın çıktı. Hava. İnni abat. Hava. Dostlar, nam. Tawon da yardım Ya, ha, ulusal ha.